Rahmet, sag boluň, Myratjan, toýlarda hyzmat etüw nasip etsin. Jene bir märte Assalamualeýkum hurmetli super klasdaşlar. Gadyrleniş jene bir märte kutly bolsun. Bu gün şeýle bir kuwançdamyz, muna 30 ýyllyk Mektepde ötüp jynalyp, hemmemiz bir dastarhanda oturanda hemmemizden kuwançdamyz. Bu gün azandan keşke deýin niçe tilek aýtsagam tilegimiz az bolar diýip oýlaýman. Sebebi mine bizede hürmet goýup Kazagystandan kelip oturan klasdaşlarymyz bar. Rahmet hemmeňizge. Beýnewden kelip otur, Almatydan kelip otur, mine Ýaponiýadan kelip otgan klasdaşlarymyzdan, Rossiýadan kelip otgan klasdaşlarymyz hemmeňizge rahmet. Sag boluňlar. Sazemaýa rahmet. Küşdi Kazagystanda telefon gylyp ýek günden üç günden habar alyp sizler ne gylyp atyrsylar. Bizler aýdamyz biz taýarmyz sizler gelseňiz boldy dep köp söýlesip durdum minnet gyldy rahmet sizge. Endi Amaşikede rahmet Ýaponiýada bolsada aýtybir jaň maşynda oturgan awkatlardy körsetip başga närseni körsetip onanday awkat bolsun degende olam habarlaşyp durdy. Umuman hemmeňizge rahmet. Bugüngi baýramlarymyz kutly bolsun. Mine 30 jyl degen demde ötüp galdy. Endi 40 jyllyk 50 jaňa bir aýtyp edi goý 100 jyllykdan belgilep oturup nesip etsin dep. Tagy nesip etse mine üç jyldan 50 jasaýdy ekenmiz. 50 degen ýarym asyr ol. Onam bir belgilep mına kafede oturup nesip etsin. Tagy mine mine şägirtlerimize rahmet hyzmetde turupsyzlar sizleriň toýuňyzda-da oturup şägirtler nesip etsin sizlerge-de usunday bir 30 jyllyk berip nesip etsin. Aýtady o türkmende elmydama toý bolsun şolar ýaly toýlarda hemmämize oturmak nesip etsin diýen. Klasdaşlarymyz indi türkmençe bir kitaý aýdyp geçeýin. Hakykatdanam şu gün bir begençli günümiz. Sebäbi 30 ýyl geçip gitdi, 30 ýyldan bäri 20 ýylda duş gelseydik, 25 ýylda duş gelseydik, ýöne emma duz nesibe tartman, şu gün duz nesibe tartyp, şu gün duşup batyr, 30 ýylymyz hemmämiz her ýerden gelip batyrys, ýene bir gezek gutly bolsun, saglyk bolsun, hemişe toý bolsun. Goşgulada tutaş maýar ýanmaýar Söýdüm klasdaşym söýmediň meni Ýaşlykda sönmedik söýgi bolmaýar Söýdüm klasdaşym söýmediň meni Söýdüm seni ýakdyň meni Söýdüm klasdaşym söýmediň meni Söýdüm seni ýakdyň meni.